Bir wagt bir adamlaň bir kitap okyp duran, şu kitabyn açakydan okýan bolmaly. Gapdalnan zinana samyň bir zatlar diýen bolmaly. Ay bu adam bilen bir jarry bahs edip duranna. Bir de öz işi bilen bol kitabyň seferlerini agdarýan bolmaly. Öz içinden diýen bolmaly, ay göňde güfürda ýa-da, göň güfürden näme geçip bolanak diýip kitap okyp duranna. Ýa-ni zinana bir pers suduran bolmaly, alaqadan muňsyna guýup göberipdir da. O minni gahar gelama Allah, jaýla adammyşdykda. Ay göň güfürdenden soňam ýyzyndan ýagyn negela ýa-da diýen bolmaly özi. Giň fikirli bolmaly, bir adam aňyrsy berse golay bolmaly. Oglanlaryň ekläp ýö, bekläp ýö. Omrun sen omruňa goşupdyr, ene atasyndan geçipdir, sana gelipdir. Bir adajyk gürrüňle bolanny bir-birinden gözeşt etmeliler. Hazreti Ebu Derda diýen sahaba öz zinanasyna aýdypdyr da bir gaide haşy. Ýaş oglanlar. İza gazibtu faraddini. Ey zinana dipdir, gel aramyzda bir gürrüň oýaýlypdyr. Gahara, men gaharlanmaryn diýip bolmaýar, her kimde bazat bedipdir. Men gaharlanan wagtymda meni razy etsen. Sen gaharlansaň da men sen razy edýän. Geçen ikimiz öýümizden demelek icra edilipdir. Men gaharlanıp duran wagtymda maňa şonu towzi berjek bolup durma, maňa aýtjak bolup durma. O beterrek bolýar da gaýtym keplese. Men razy etjek bol, maňa towzi berjek bolup durma. Emma sen gaharyň gelip duran wagtynda da men seni razy etmäň uğruna bolýyn diýipdir. Ajyp bir gaýda şe. Gahar her kimde ba? Zinanan görýän gaharyň gelip duran bolýasyn merdenler, bolýasyn mer. Iz dogrulanýar. Ondaý bolsaňam nämeňsine urşanyň da ma'lum bolmaýar. Bir-biriň arasynda gözeşt gerekdir. Has gaharyň beter gelip duran wagty bolsa, öýden de şerik çykdan git. Daşerik çykda bir dehret kıl. Ya daşerik güýmen, onnaýydan sana nämeňsine jarry bahsediniň de ýa-da düşmeýär da. Uhibbul wasil amini aghar فأهل الوفاء كلون السحاب وحسن الربيع